Salam Ata TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary, hormatly muşdoklar, Ata TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 19-njy ýunundan sanna. Azerbaýjanyň Türkiýe döwletleriň guramasynyň samiti geçiriler. Türkmenistan Ýewropa we Merkezi Aziýa ümeç ekspert eder. Arda Güler Cristiano Ronaldo'nyň rekordyny tezeledi. Ronaldo'nyň we Portugaliýanyň teza rekordlary ýaly habarlary ýetirýäris. Mehriban müşdoklar, gelin bolsa habarlarymyza giňişle seredip geçeliň. Azerbaýjanda Türkiýe döwletleriň guramasynyň samiti geçiriler. Türkiýe döwletleriň guramasynyň baş sekretary Kubançbek Ömeraliýew Türkmenistanyň prezidentine Mukaddes Gurban bayramy münasebetli gutlaw hatyny berdi. Bu gutlaw hatyny geljek aýda Azerbaýjanda geçiriljek Türkiýe döwletleriň guramasynyň döwlet başlyklarynyň resmi däl samitine sabarsyzlyk bilen garaşýanlyklary bellenip geçirildi. Hususan gutlaw hatyny şeýle diýilýär: Mukaddes Gurban bayramy münasebetli size mehirli gutlawlarymı bermäge şahatdyryn. Pikirlenmeň we şükür etmeň wagty bolan bu bayram agzy birligi hem-de rehimdarlyk alamatlanyrýar. Bu mübarek günlerde biz umum mirasymyzyň güýjüni, bize jewsleşdirýän gymmatlyklary ýatlaýarys. Bugün biz Türkiýe döwletleriň arasyndaky bir gatnaşyklaryň şaýady bolýasy hem-de geljek aýda Azerbaýjanyň Şuşa şäherine geçiriljek Türkiýe döwletleriň guramasynyň döwlet başlyklarynyň resmi däl samitine sabarsyzlyk bilen garaşýar. Bu samit biziň hyzmatdaşlygymyzy we geljege bolan umumy garaýşlarymyzy hassa pogtalandyrar. Siziň aly kederetiňize rowaçlyk, ähli başlangyçlaryňyza üstünlikleri Türkmenistanyň dogonlyk halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk arzu edýärin. Türkmenistan Ýewropa we Merkezi Aziýa ümeç ekspert eder. Türkmenistanyň we Awstriýanyň kompaniýalary Türkmenistany öndürilen ümeçleriň Ýewropa Birleşiginiň we Merkezi Aziýanyň bazarlaryna ekspert etmek üçin hyzmatdaşlyk eder. Türkmenistanda ümeç hem-de pomidor goýultmasy önümçiligini alyp barýan Neder Gala kompaniýasy bilen Awstriýanyň mayonez, ümeç we beýleki durly pomidor önümlerini öndürýän Spak kompaniýasynyň arasynda özara düşünşme hakynda ähtnama gol çekildi. Bir resmi nama Türkmenistanda ümeçiň we mayoneziň teze markalaryny öndürmäge we olaryň Ýewropa Birleşiginiň we Merkezi Aziýanyň bazarlaryna eksportyny giňeltmäge mümkinçilik berer. Arda Güler Cristiano Ronaldo'nyň rekordyny tezeledi. Ýewropa çempionatyna Türkiýanyň milli ýygnasy bilen Gruziýanyň milli ýygnasy duşdy. Bu duşuň 62-nji minutyny uzak aralykdan owadan gol bilen tapawutlanan türk futbolçy Arda Güler özüniň ilkinji Ýewropa çempionatynyň ilkinji duşugyny tapawutlanan iň ýaş futbolçy boldy. Ol 19 ýaş we 114 gün döwründe Ýewropa çempionatyna tapawutlanmak başardy. Mundan ozal bu üstünlük Portugaliýaly Cristiano Ronaldo degişildi. Ol 2004-nji ýylda 19 ýaş we 128 günde Gresiýanyň derwezesinden gol geçiripdi. Arda Güler özüniň Ýewropa çempionatynyň ilkinji duşugyny Cristiano Ronaldo we Wenger futbolçudan soňra tapawutlanan 3-nji futbolçy boldy. Ronaldo'nyň we Portugaliýanyň teza rekordlary. Germaniýada dowam edýän futbol boýunça Ýewropa çempionatyna toporçalardaky ilkinji duşuklar tamamlandy. Nowat ikinji duşuklara geldi. Birinji tapyrda ýeňiş gazanan ýygynylar bu tapyrda ýeňiş gazanan halatyna indiki tapyra çykmak mümkinçiligine eýe bolup bilerler. Ýewropa çempionatynyň ilkinji tapyrynyň oýunlarynyň netijesinde bir neçe rekordlar hasap alındy. Rekordlaryň birim Portugaliýaly Cristiano Ronaldo degişildir. Ol Ýewropa çempionatlaryna 6-njy gezek gatnaşmak bilen rekord goýdy. Düýün geçirilen Portugaliýa we Çehiýanyň arasyndaky duşukda meýdança açkan Ronaldo Ýewropa çempionatlaryna iň köp gatnaşan futbolçy boldy. Ine mehriban müşdoklar, Ata TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şu günki sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoş sag bolun.